dikem kulak atın. Vinda, Kumut, Karanda, Fatma, siz nere yitirim olunuz? Kulak atın, bana hat geldi. Devdatcan London'dan dolanıp geldi. Gözün aydın, Gelincan, Kutlayan, Vincan, eştiyen mi? Devdat Selya, eştiyeniz mi? Yok dayıcan, men ananam ok. Ecem bir oynayacak bolyan molaymasın. Yok, men çınımaydiyan. Ine terit hat geldi. Yok Ececan, hatı öz gözüm bilen görmesem inanmarım. Men yürekten degenden, men devdatsın dolanıp geldi. Sınınız mı? Var çaldırak ol, yukarıska var, ağına da boşlu. Eneti men algırla açınım dolanıp geldi, eneti. Hudaya yüzümün şükür. Kutlayan hanım, gözünü aydın hanım. Neyemi kutlandı, göz yaş dökmeli. Hakikat neye çayırlardan soň oğlum dolanıp geldi. Devdatın öňünden çıkmağa menime kitjekdiňiz de söz berersiňiz. Bolya, gidiler. Men ýöne ilki bilen ehli sagatlara tow bereýin. Oğlum şunça wagtdan soň öýe dolanıp gelýär ahyryn. Näme olara tow bereni bilen olar çak görer öýdäňmi? Olar çak göränni oğluma batymrak geler öýdäňmi? Wah bilýänli kumut ýöne men ýüregim uçuna bir teretdini. Bugün haçan için dowam ederke, haçan garaňky düşürke. बजाओ ढोल बजा रे मन के भीतर आज मुझे कुछ तूफाने लरे डाक बजाओ ढोल बजाओ रे तूफान के लो डाक बजाओ ढोल बजाओ Ertirden erkemi zatlar tayyar bolsun, ýygyryp ýörün bolýar, hiç kim kulak atan okla. Bütün jaý tertibi talyndy. Devdasyň ýaşajagy otaw bedelli, atlarym timar berilip kandas paýtuny goşdy. Hatda uly kämidem toýa geýjek lybadyny häzirledi. Degenýäňizmi? Entek öz oglum bolsun, olam gelmän bir denem nirelerden dolanyp gelenni, şonu begenmen nämeden gatgowçunur. Gaýnym, hanka artistmidam geldi. Seredin häzir başlar. Ay ýok, aşaly uyam. Men sen üçin tandaş getirdim. Ayu, Saşalya. Uyam, Ferit, men sen üçin sandeş getirdim, eşdiýäňmi? Sunitra, sen tüýs wagtyna geleýdin. Sunitra daýdanmy dama, jaý wagt gelýänler şeýle demi? Onsoňam siziň sandaşyňyz bütün owada meşhur ahry. Hany uyam nerede? Gowsy sen menden kimin gelýänini sorasyna. Häzir özüm bilerin. Hoňşowdan gaday babu gelýärmi? Samsyk diýsäni, biler bolsaň men algyrlaşynym gelýär, men devdasym gelýär. Uyam çynymmy? Hawa çynym. Ey Hudaý, gutlayan, uyam gutlayan. Bilýärmi näme? Men 10 ýyldan soň oglumy görmeli. Oňdaşly gözi ne hilke, teti ne hilke. O men atymy näme diýip tutarka? Sunitra, men bu gecem neni geçirip bilerkem. Dogrymy aýsam, kirpikli gözüm çalasym gelenok. Eger gözüm yumsam o gelecek ýal bolup dur. Ýeron soň ne edersiň? Uyam, men gözüme devdas şol öňkü gijikliği ýaly. Ol bize gelerdi de, kapıdan şeýdip ışıklardı. Daýda, Faru öýdemi diýip sorardy. Ana, hemişek tomaşasyny börködüp başlady. Sunitra ýadyňa düşýärmi? Devdat ýökelep çyk gidenni biz Faruga baron tapyp gelýärdik. Olarmy dama alma ağacynyň astyna oýnardylar. Karanda sorsa olan gulağından tutup öýe getirirdi. Olar bir-biriniň ýanyndan hiç aýrylmadylar. Uyam ýadyňa düşýärmi? Sen devdasy okuwy bereninde biriň Farumyz paýtunyň ýydyndan şeýle bir ylgady ul heýdi ýaýdarýarlelli. Yakup baryan günün atyny aýagyny daşa gaýdyryp, şonu da aklyndan adaşan ýaly gaýgyryp oňaýdyndan ylgaýady. Eje menem devdas bilen bile gitjek, eje men oň bilen bile gitjek diýen, eje men oň bilen daşa ýurda gidetim gelýärdi ýedi. Yer men nenen on daşa ýurda iýbereýin niýetine samsyjak diýýäni. Men devdasa 3 rupiýa gaýtaryp bermeli ahyry. Biri bir ýaňa gidenne şem ýaksaň, ol ýakynmakda dolanyp gelýärmiş. Men ýylmam şoňa inanyp 10 ýyl devdas üçin şem ýakýan. Uyam, ol şemini hiç wagt söndürmedi. Men häzir gidip oňa huşlaýyn. Ol begener, o diýseň begener uyam. Şeýle bir begener. Bolya Sunitra şeý.
Sizin oğlunuz diye. O bolsa sizden meter begenen bolya. Nem üçün begenmeller? Biz dullekşer qoňşy ahyn. Fara bilen Devdas bolsa çağalykda biletdiler, bil Bildim, oynadylar. inne olar çağa değil ahi. Olar ula adam urtdurlar. Daydamın sandaşı.